Türkmenhowaýollarynyň halkara gatnawlarynyň biletleriniň öňki bahasyna saklanyp galýandygyny Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Mundan öňki Türkmen aviakompaniýasynyň halkara uğurly uçurlarynyň biletleriniň bahalarynyň 2 hisse gymmatladyljagy barada habarlar peýda bolupdy. Azatlyk Radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 13-nji maýda Türkmenhowaýollary gullugynyň howa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna baryp Türkmen aviakompaniýasynyň halkara uğurly uçurlarynyň käbir biletleriniň şuňky bahalaryny öwrendi. Aşgabat, Moskwa, Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klass üçin gidiş we geliş biletleriniň bahasy 3120 manada barabar. Diňe bir tarapyna bilet aljak bolsaň, bir biletiň bahasy 2480 manada deň. Aşgabat, İstanbul, Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klass üçin gidiş we geliş biletleriniň bahasy 3101 manada barabar. Onuň bir tarapyna biletiň bahasy 2486 manada deň diýip, habarçy Türkmenhowaýollarynyň halkara gatnawlarynyň biletlerini öňki bahasyndan satýandygyny aýtdy. Ýöne habarçy Türkmenhowaýollarynyň Aşgabatdaky edarasynda Türkmen paýtagtyndan Moskwa gitmek üçin iň ýakyn senedäki biletiň şu ýylyň 22-nji oktýabryna, ýagny 5 aýdan hem gowrak wagt soňa satylýandygyny, ondan öňdäki senelerde biletiň ýokdugyny aýdýar. Aşgabatdan İstanbula gitjek bolsaň-da 28-nji awgustdan bäri bilet tapdyrmaýar diýip habarçy belledi. Azatlyk Radiosy bilen anonim şertde habarlaşan Aşgabatly ýaşaýjylaryň bir näçesi hem ýokarda aýdylanlary tasdiklady. Ýöne olar raýatlar biletiň hakyky bahasynyň üstüne ýene 200 Amerikan dollaryny berse, onda Türkmenhowaýollary gullugynyň howa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna ýa-da ondan daşardaky käbir bilet araçlarynyň has ýakyn günler üçin hem bilet tapyp berýändigini aýdýarlar. Kassada işleýänler bilet ýok diýse-de ýürite araçlar ýok bileti bar edip tapyp berýärler. Munyň üçin olara biletiň bahasyndan başga-da 200 dollar berseň bolýar. Olar muny diňe Amerikan dollaryna kabul edýärler diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlary Türkmenhowaýollary gullugynyň howa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna ne tasdiklatmak ne de inkar etdirmek synanşyklary netije berdi. Bilet temasy Facebook sosial ulgamynyň türkmen sanly ulanjylarynyň arasynda hem gyzyklanma döredipdir. Ulanjylaryň biriniň Türkmenhowaýollarynyň halkara gatnawlarynyň biletlerini öňki bahasyndan satýandygy barada çap eden maglumatyny sosial ulgamdaky beýleki ulanjylaryň aglabasy gow garşy alypdyr. Olaryň biri özüniň 8-nji maýda 9-njy maý üçin öňki bahadan bilet satyn alandygyny, biletiň tapylanyna özüniň hem gen galandygyny ýazypdyr. Beýleki bir ulanjy bolsa oňa kassada biletler peýda boldumy diýen soraw beripdir. Ýene bir Facebook ulanjysy kassada oturan işärler 1-nji oktýabra çenli biletleriň ýokdugyny aýdýarlar. Ýöne bu diňe şeýle diýilip aýdylýar, egerde bilet satyn almagy ören köp isleseňiz, onda onu alyp bolýar diýip kinaýaly tesbir galdyrypdyr. Şeýle de ulanjy 1-nji iýuna çenli biletleriň öňki bahadan satyljakdygyny hem belläpdir. Ýene bir Facebook ulanjysy bolsa, biletleri özleriniň onsuz da gymmat bahadan satyn alýandyklaryny, sebäbi bilet gerek bolanda onuň hiç açan tapdyrmaýandygyny aýdypdyr. Azatlyk Radiosynda bilet temasyna goşulan Facebook ulanjylary barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. 2-nji maýda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Türkmen aviakompaniýasynyň halkara uğurly uçurlarynyň biletleriniň bahalarynyň 15-nji maýdan 2 hisse gymmatladyljagyny habar beripdi. Emma Türkmen sanyň kronikasy şol gün biletleriň iýem gymmatlandygyny habar berdi. Şondan eşir Türkmenhowaýollarynyň Aşgabat, İstanbul, Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klass üçin uçur biletleriniň bahasyna 7000 manada ýetendigini habar berdi. Biletleriň täze nyrhlary barada Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna da ýürite resmi nama gelip gowuşupdy. Türkmenhowaýollary gullugy biletleriň bahalarynyň gymmatlamak ähtimallygy barada resmi kommentariýa bilen çykyş etmän gelýär.